Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Müslüman oğlum bu gece imandan, yakindan gürrüň etmekdeýin. Her jelesäň özüne görä bir mowzusy bolýar. Her jelesede bir has zatdan gürrüň berilýär. Onsoň şol jelesäň gürrüňine görä-de adam şo mowzugyň hakynda şol düzgün iki şu zady şoň hakynda gürrüň berlipdir. Şoň hakynda saňa kän peýda gelýär. Ylmyň artýar, bilimiň artýar, düşümiň artýar, duýgyň artýar, şu berilýän gürrüňe görä. Osam imany ýagyn, ýagyn dogurlamaly, iman dogurlamaly diýip bir bölek mejmua gürrüňimiz bolýar hemişe. Osam bu dini jezher nämeden gürrüň edilýär? Ol bir gürrüňler ki biziň imanymyzy dogrulasyn. Ynanjymyz dogrulasyn. Duýgymyz dogrulasyn. Näme ynanç dogrulanmaly? Allah teberek we taalaň özüne. Şu dünýä gelmeklikden maksat näme? Şondan gürrüň etmeli. Hedef näme? Näme üçin iberilipdiris? Näme üçin ýaşap ýös? Biz niräk alyp gitjekle? Nirden gelipdiris, niräk barýas? Ulakan bir maksady zindigi bar. Ine kem sen şo ýeriň ýüzünde näçe milliard ynsan ýaşap gezdi. Şu näçe milliard ynsanyň içinde maksatsyz adam ýok. Her gaýsynyň hulasa akyl ugrunda bir maksady bar. Içeri maşgala ugrunda bir maksady bar. Öz işiniň ugrunda bir maksady bar. Oýnaýan topudyr. Şoňa men haýsy bir etýän werzişidir. Şonda bir maksady bar. Etýän ekerançylygynyň maksady bar. Jawallygynda bir maksady bar. Ýaşurak bolanda başga maksady bar. Bütin älem jahanda näçe milliard ynsan ýaşap gezipýär. Şolaň akylly adamlarynyň bir maksady bar. Her kimde şo maksadynyň ýüzünde. Emma ol hakyky maksady ki Allah tebarek we taala ol zat ki bizi ýaradypdyr. Ol zat ki bizi ýokdan bar edipdir. Ol Allah ki biziň wujudymyzy şu wagtda ýöne ýaradyp goýan zady ýok. Bir zat bolýar-da sen bir motor bejerip goýapdyrsyň, ýani hem du. El araba bejerip goýapdyrsyň, inäle kem du. Ýakçal bejeripdiriň, inäle kem du. Öý bejeripdiriň, inäle kem du. Ýok, beýle däl. Allah tebarek we taala şeýle bir zady ki hem ýaradypdyr we ýaradypdyr şu wagt aýlap duran-da şol. Ekläp duran-da şol, taklap duran-da şol. Wurduryp duran-da şol, ýatyryp duran-da şol. Turzup duran-da şol. Gijämiz-de şoň elinde. Haýsy Allah? Allah ike ýulijul leýle fin-nehar. Gijäni gündize getirýän şol. Haýsy Allah? Ol zat ike ýulijun nehara fil-leýl. Gündizimizi gijä salýan-da şol. Haýsy Allah jelle jelaluhu? Ol zat ike enzele mines-semai ma. Depeden ýagyn ýagdyrýar. Ýagyn ýagmasa näme bolýar? Ekip bolmaýar. Ekenden soňram ýagyn ýagmasa näme bolýar? Gögermeýär. Ýagyn ýagyp, doly ýagyp dursa näme bolýar? Tamam ekenleň pujyp dargaýar. Ekip-de ýamaşadan ýagmasa näme? Guryp-da ýene hemmesi bary-ýogy çaşyp gitýär. Wallahi ki enzele mines-semai ma'an biqadar. Asmandan ýagyny bi-endaza ýagdyrýar. Kemelse ekip bolmaýar, känelse-de ekeniň peýdasy ýok, hemme dargap gidýär. O zat ki, ýukallibul leýle wen-nahar, gije-gündiz aýlaýar, biziň kalbymyzy hem gurduryp duran şol. Şu Allah tebarek we taala musulman doganlar, o-da bizi ýaratmaklykdan bir maksady bar. Bizde bir maksadymyz bar, bir niýet bilen gezip ýörüs, bir umyt bilen, bir duýgy bilen, beýderin, şeýderin, eýderin, beýderin. Her gaýsymyzyň öz gözümiziň Öňünde öz ýüregimizde, oýumyzda bir alan maksatlarymyz bar. O maksatlara kim ýeter, kim ýetmer, kim tapar, kim tapmar, kim ýeter, kim ýetmer, kim el gerer, kim gaýra durar, ol al belli däl. Şaýat aňa ýetmän mana hem. Adam ölsün diýýär. Magtymguly şahyr rahmetullahi näme diýýär? Gurustana bar otur-da pikir eýle, gör, men, men diýenler ýatyr gum bolup. O meň öýüm, meň ýerim, meň ýurdum, meň maşynym, meňki, şäherdarlar, bagşdarlar, fermandarlar, padyşalar, wezirler, gedalar, zenanlar, erkekler, jawanlar, hemmesi ýaty, hiç bir gaýsynyň-da bütin şu dünýede ýürek islegleri biten zady ýok. Her gaýsyndan baryp sorasaň, Ýüregini pitmän galan zatlary bar. Ella maşallah. Otam şu Allah teberek biziň öz maksatlarymyz bolşy ýalak, Allah teberek we taala da musulman doganlarym bizi şu dünýä ýaratmaklykdan bir maksady bar. Şu maksat bilen maksatlanyp ýaşamasak, biz näme bolýas? Şagala şam bolýas. Şagala şam bolýas. Haçan gitjegimizi bilde, maksat näme? Ellezî halakal mewte vel hayat. Liýebluwekum eýýukum ahsanu amala, Ellezî ol zaty ki, Allah ol zaty ki, halakal mewte vel haýat, ölümi ýaradan şol, direlmekligi ýaradan şol, maksat näme? Biz kän maksadymyz bar. Allah Taala maksadyny aýdypdyr Kuranda. Liýebluwekum eýýukum ahsanu amala, ta synag edeýli, azmaýyş edeýli diýe sizi. Sizi synag etjek diýýär Hudaý. Näme üçin? Eýýukum ahsanu amala. Haýsyňyz behterin amel etýärsiňiz? Gawy işi siziň haýsyňyz etýärsiňiz diýýär. Allah tebarek we taalaň bizden hem ýaratmakda bir maksady bar musulmanlaryň. Ýa eýýuhan nas, eý adamlar jynlar, gawy etýän gulak asyň. Inne wa'dallahi hak, bişek Allanyň wa'desi hak. Ölüm ma öwde, isleseň-de gitmeli, islemeseň-de gitmeli. Fela tagurrannakumul haýatud dunýa, Eý adamlar şu dünýä maksat tutunan zatlaryňyz bar, oly bilen aldanmaň diýýär Allah Tagala. Kän maksatlaň bar, öý saljak, öýlenjek, falan etjek, falan etjek bulaň hemmesi gowy zat din ugruna bolsa. Emma Fela tagurrannakumul haýatud dunýa, zendigi dünýe sizi aldamasyn diýýär Allah Tagala. Özüňkimka diýip durma, amanat edip beripdirler. Wela ýagurrannakum billahil garur, Ol aldanç şeýtan sizi Allah Tagalaň ady bilen aldamasyn diýýär. Maksadyňyz Hudaýa görä ýaşamaklyk. Ölüm bar öwde, Allah teberek we taala bize maksadymyz belli etdi musulman dogan. Biziň öz maksadymyz bar, emma Hudaý biziň hakymyzda maksat goýupdyr. Bize hakymyzda etjek işi bar musulman dogan. Hem şeýle o biz ýok müşrik ýamaşa biz ýok boljak. Emma ýamaşadan direldip Hudaý teberek we huzuryna barmaly. Ebedül ebed ýaşaýyş bar musulman dogan. Onsoň şo taýdan şo maksady ýatdan çykarmaly däl ýöne. Şo maksady ýatdan çykarmaly däl. Ýa eýýuhan nas, eý adamlar, jynlar, maksat näme? In kuntum fi raýbin minel ba's, maksat o dünýe diýýär Hudaý Taala. Maksat jennete teýýarlyk tapmak, maksat jähennemden nejat tapmak, maksat öleňden soňra ebedi ýaşaýşa teýýarlyk görmek, Hemişeki jennete bar ahym, ýetmekde agyr zähmet çekmek. Emma şo maksady ýatdan çykaran adamlar Hudaý sen näme diýýär? Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, in kuntum fi reýbin minel ba'th, eger kuçekden şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda diýýär Hudaý Taala. Maksat şo diýýär Hudaý Taala. Maksat zendegi öwrüläp direlmeli. Ebedül, ebedül, ebet ýaşamaly. Ebet diýerler näme bilýäňmi? Ebedi diýer-ä, entahasy ýok, soňy ýok diýip aýtdygy. Hemişeki ýaşamak gerek. In kuntum fi reýbin minel ba'th eger kuçek diýen şekiňiz bolsa, öwrüläp direlmekligiň hakynda, fe inna halaknakum min turab. Allah tarapyn bizi ýaratmyşyna sizi toprakdan ýaratdyk. Soram bir damja suw etdik. Soram bir bölek gan bolduňyz. Soram bir bölek et bolduňyz. Soram şuny jan berdik. Hudaý tebrik merhele-merhele ýaratýar ki, adamzat näme etsin bilýäňmi? Liýubeýýine lekum, Allah biz size düşündirjek bolýar diýýär. Näme üçin? Ki siz maksadyňyzy ýatdan çykarmaň. Ol maksady ki ynsan özüne maksat tutunypdyr, o maksatdan göwnde näme maksat bar? Şo maksady ki Allah tebrik şoňa ýaradypdyr. Şol üçin ýaradypdyr, şony ýatdan çykarmaly. Ýöne şu maksat ýaşamaklygynda bir adamda bar, şondan din diýip ýärler. Diýanat diýip ýärler, Hudaý diýip ýärler, pygamber diýip ýärler. Şu diýanaty ki biz ýaşap bilýäs, şunda şu Hudaýa görä bolmaklyk gerek. Hudaýy ýaşaýşa getirmeklik gerek. Hudaý Tagalaň aýdanyna görä ýaşamaklyk gerek. Ta ki näme etsin bilýäňmi? Musulmançylyk össün. Şu wagtam meselem şu älem jahanda her wagt her zamanda musulmançylyk peselipdir. Musulmançylyk güýçlenipdir. Taryhy okysaňyz bar taryhda. Taryhda şuň nezaýyry kän. Şu wagt Pygamber aleyhisselamyň Medinä göçenden 1450 ýyl tagryban bolugly. Şu 14 garyn ýarym 1450 ýyl Medinäniň içinde kän ýagdaýlar gelipdir orta. Musulmançylyk gaty peselip. 25 müň neferden birje günde Yrakda 18 müň nefer öldüripdirler. 25 müň neferden birje günüň içinde. Çengiz han aňyr Mogol aňyrdan hemle edende şol Çengiz hanyň gelip hemle edip dopulyp musulmançylygy dargadyp nabut edip çykmaklygynda näme ýazmaly? Taryh newisinde ýazan taryhdan adamlar näme ýazmaklygy hakynda fakat üç kelime aýdypdyrlar. Suhtan, koştan, burdan diýipdirler. Ýakdylar, öldürdüler, äkitdiler diýipdirler. Şeýtdirler diýip. Bir palan patyşa bir gelip dopular, hamana adamlary öldürer, malyny ganymat alar, adamlaryny esir alar. Ýok, ola beýtmäpdirler. Suhten, öwüne gelen ýakypdyrlar. Öwüne gelen öldüripdirler, galan alyp giden alyp gitipdirler. Ýöne ne özlerine goýupdyrlar, ne yzyndakylara goýupdyrlar. Şu form bir zulumlar bolupdyr ýani. Oýna şu suratynda gawdan gaw ýagdaýlar da bolupdyr ýani musulmançylykda. Ýöne şu musulmançylyk haçan güýçlenýär, haçan peselýär? Haçan daýanýar, haçan ejizlenýär. Ol wagt iki musulmanlar Hudaýa ynanyşy ýalak, Hudaýa görä ýaşadylar, pygambere ynanyşy ýalak, pygambere görä ýaşadylar, adamlar bilen gelip etdiler, şonda musulmançylyk güýçlendi. Ol wagt iki musulmanlar Hudaýa ynanýan diýip Hudaýa görä bolmadylar. Allah Teala mähriban diýip mähribanlyk kökezmediler. Allah Teala geçimli diýip geçim kökezmediler. Allah Teala berimli diýip berim kökezmediler. Pygambere ynanýan diýip pygamberiň ahlagynda bolmadylar. Şonda şu musulmançylyk günbe-gün malahym arka ýykylyp gidipdir ýani. Ki gynasak-da şu günki gün biz şuň üstünden kän zerbe iýgili ýani. Bize kän ýani Türkmenistana aýtjak bolýan Türkmenistanda dogulma gulan zerbe diýip kän bize malahym agram düşügili. Kän biz şondan ýumruk iýgili. Näme diýip? Şu musulmançylyk at bilen musulmançylyga ýaşamasyzlyk yslama ulakan bir zerbe ýani. Bozorgi seraser bu goftar nist. Du set gofta çönim kerdar nist. Bozorgi seraser bu goftar nist. Keplemekde gerek galsa kepleýän kän. Gürrüň berýän kän. Bilanisbet harlaýan kän. Bilanisbet men-men diýen kän. Eder diýen kän. Bozorgi seraser bu goftar nist. Kep bilen nel. Du set gofta çönim kerdar nist. 200 kep ýarym amala degmeýär diýipdir. Du set gofta 200 kep. Ýarym amal, amalla mumtaz bolmaklyk gerek. Amalla görelde bolmaklyk gerek. Amalla musulmançylygyny sabyt etmeklik gerek. Tam mabada biziň musulmançylygymyzdan başga adamlar musulmançylykdan gaçamasynlar ýani. Sahabalar şundan gaty gorkupdyrlar. Pygamber ýaranlary Bütin taryhda çyn musulmanlar şu öz aýtýan kefine durmadan çürim gaty alada bolup durlar ki men mabada meň musulmançylygymdan başga musulmanlar dinden el çekämezler. Musulmançylykdan ýigrenämezler el çekse sakgallaň özleri sakgal bir gaş bolup berşi öz şeýle aýtýan kefine öz amadyna bulaň bir bolup ynam ýok diýdirmejek bolup şola köpden köp zähmete galyp durlar ýani. O näme diýip şu Allah Teala Kuranda Şolary gorkuzypdyr. Ve la tettehizu eýmanekum dehalen beýnekum fetezille fetezille kademun ba'de subutiha ve tezukus-su'a bima sadattum an sebilillah ve lekum azabun azim. Ve la tettehizu eýmanekum dehalen beýnekum diýip. Antyňyzy, wallahi, billahi, Hudaý bar egerine, Hudaý pygamberiň ady bilen, din-diýanatyň ady bilen, sakgal sermek bilen, şy bilen milleti aldamaň diýýär Hudaý Tagala. Ve la tettehizu eýmanekum dehalan beýnekum diýip. Ony muny aldamadan çürim, öz antyňyzy, öz Hudaýyňyzy, öz pygamberiňizi, öz diýanatyňyzdan ony muny aldamadan çürim peýdalanamaň diýýär. Näme bolar diýýär? Ady musulmançylyk bilen. Sakgal sermek bilen, geýim bilen, selle bilen gelip şunda musulman men, Hudaý men, pygamber men, pygamber, Hudaýa görä pygamber bolmaly diýip, Hudaý bilen pygambere görä ters gitseň, aýtýan kepiň bilen bolup bersin deň gelmese, näme bolar diýdi Hudaý Taala? Fetezilla kadamun ba'da subutiha. Ol iki musulmançylyga golaýlaşjak bolýar. Musulmançylyga geljek bolýar, namaza geljek bolýar, metjide geljek bolýar, din-diýanata ykjam boljak bolýar. Sen indi o ýe musulmanyň zahyry musulman, kefi musulman, ha, sözi musulmanyň kefi, aňrybaş jandan geçer, emma amal bilen bolup berşiň deň gelmese diýýär, Fetezille kademun ba'de subutiha. Ol iki din-diýanata geljek bolýar diýýär. O el çeker mundan, el çek, bulaň-da niräp bakyp duran belli däl diýip aýdar diýýär. Ohm näme bolar? Ve tezukus-su'a bima sadattum an sabilillah. Allaň ýolundan siz gaýtaryldyňyz derekli diýýär. Size Hudaý Taala azap beter. Ve lekum azabun azim. Ulukan azap bar diýipdir Hudaý Taala. Ulukan azap kimni gorkuzypdy Hudaý Taala bilýäň? Şu musulmanlary gorkuzypdy. Şu imanly adamlary gorkuzypdy. Awwal başdan biz ahun-mollary gorkuzypdy. Ondan başga metjide gelýänleri gorkuzypdy. Ondan başga Hudaý pygamberden gürrüň berýänleri gorkuzypdy. Ondan başga hajylary gorkuzypdy. Ha, ondan başga Mekgä gidipkileri gorkuzypdy. Ondan başga bilmeýän aksakgal bilenleri gorkuzypdy. Her bir la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýen gorkuzypdy. Kema bada siziň din diýanatdan agzaýşyňyz ýalak, Hudaý pygamber diýşiňiz ýalak, şerigat diýşiňiz ýalak, halal haram diýşiňiz ýalak, aýtýan kefiňiz bolup berşiňiz deň gelmese, Allah Taala näme diýýär? Dine geljek adam siziň amalyňyzy görüp, yslamdan, musulmançylykdan el çek diýip aýdar diýýär. Şu günki şeýle däl biziň aramyzda. Şuňkum biz ahun molla, men hemişe öz ýakamy tutýan-da. Arada bir üç-dört nefer geldi öýüme, üç nefer daha bar o. Oň ol diýdi, şu türkmen iliň şu forum metjitlerimiz boşagly. Hüjreli gün boň boşap barýar şu wagt. Hüjreli gün boň boşap barýar. Hüjrelerimiziň ahun mollanyň azalýany beter, känelýän beter az, känele hada şu tertipde känelýär ol. Men muşkil nirde diýdi baňa. O muşkil, men muşkil biz ahunlarda diýdim. Ýogsa muşkil biz ahunlarda. Muşkil biziň musulmançylygymyzda. Biz iki Hudaý pygamber diýip beren metjitde namaz diýip. Muşkil biziň musulmançylygymyzda ki biziň aýtýan kemimiz bilen bolup berşimiz deň gelmeýär. Şo taýdan musulmançylyk yza serpiligli. Jawan oglanlar yza serpiligli. Aý el çeksen aýt diýýär bilýäňmi? El çeksen aýt diýýär. Emma amal dogrulansa, amal kökedilse, bozurgi seraser bi goftar nist. Gawulyk, adamçylyk, hudaýçylyk, çyn hudaý diýmeklik kep bilen däl asyl. Do sed gofte çünim kerdar nist. Ýarty amal 200 kefe degenak diýýär. Onsoň şo daýan owal basym pygamberimiziň özi sahabala, tabein arka-arka her wagt musulmançylyk güýçlenipdir. Şo zamanyň musulmanlary başlyklary olgu bolupdyr, başlyklary görelde bolupdyr. Ýanyndaky şägirtler şoňa görelde bolupdyrlar, şeýdip musulmançylyk güýçlenipdir diýýär. Yhlasdan soň iňki möhüm zat näme? Ahlak möhüm zat ýaly. Iňki möhüm zadyň biri şu. Bir wagt Hazreti Omar radiyallahu anhu Hazreti Omar radiyallahu anhu Şama garşy gitdi. Musulmanlaryň leşgerini görmeden çürim. Şama garşy gaýtýar. Onsoň musulmanlaryň leşgerine gelip ýetýär. Ebu Ubeýde bin Jarrah radiyallahu anhu Şol leşgeriň başlygymyşdyk. Ebu Ubeýde bin Jerrah razyýallahu anhu bir sahaba ke Pygamber sallallahu şoňa Eminu hadihil umme şu ummatyň emini, hyýanat etmejegi şi diýipdir ha. Başda-da köpden köp hyýanat etmeýän bar. Men Pygamber sallallahu her sahaba has bir lakap beripdir. Birine Siddik diýipdir, birine Faruk diýipdir, birine Zunnureyn diýlipdir, birine Asadullah diýlipdir. Her gaýtyna bir has sypatlar sahabalar Pygamberimiz öwüp aýdypdyr. Muňa näme diýipdir? Eminu hazihil umme, şu ummatyň emini şu diýipdir diýe. Hyýanat etjek adam däl diýipdir. Hazreti Ömer radiyallahu anh hop musulmanlaryň leşgerini görmäne bir adam, ýagdaýlary barlaýar, näme forum näjire. Otam kimiň çadyryna barmaly dogry? Ebu Ubeýdäň çadyryna bardy diýýär otam. Ebu Ubeýdäň çadyryna bardy diýýär. Otam iýmit wagt boldy diýýär. Nahardyr, galyban nahar diýip okydym. Iýmit wagt boldy diýýär. Onsoň Hazreti Omar radiyallahu anhu iýmit getiriň diýipdir. Om oturar ýa emirul mu'minin, serbarlaryň iýmitinden getireýinmi ýa emiriň iýmitinden getireýin diýdi. Ony ikisinden de getiriň diýdi. Ikisinden de getiriň. Om öňçe serbaryňkyny getirdi diýdi. Serbaryň iýmitini getir, gabygy şeýle getirdi, bolsa et bar, ajap et, suwuk damak etipdirler, ab guş diýerler biz oňa. Suwuk damak etipdir, çorba, lap eti bar. Hazreti Ömer bir az göz etdi, Serbazyň iýmitimşi diýipdir. Ýöne patyşalaryňky ýalak. Serbazyň iýmitimşi, onda ýa bilmen, hawa, serbazyň iýmiti. Ony emiriňkini getiriň diýipdi. Emiriňkini getirdi diýe, bir näçe gur hurma, gur çörek, bir ýene bir zat bokurdakdan geçer ýalak däl diýe. Şonda Emir Mümin Hazreti Ömer radiyallahu anh diýipdi, ýa Aba Ubeýde Allah Tagalaň pygamberi çyndan saňa emin diýip lakap beripdir diýipdi. Ki sen şu kun şu tada sen özüňe şeýle kyn tutuldy diýipdi. Şu sahabalar şu forum musulmançylyk kökepdirler bilýän. Başlyk men diýip gawy ýewereýin, gawy içewereýin ýok. Başlyk men diýip biter görelde bolmaklyga alada edipdirler diýýär. Hazreti Amr ibn As radiyallahu anhu bir ýerde bir ulukan leşger de musulman leşgeri. Palança müň leşger, şo leşgerleriň içinde orta arasynda öz çadyry bar, çadyryny tik geldi. Onam aňyrdan Hazreti Omar radiyallahu anh destur gelýär. ki gitmeli. Leşger ýygnaň, leşger keşediň başy ýerik. Kömege gitmeli bolýar başy ýerik. Şondan dessur bolýar rahil rahil göçmeliden ha göçmeliden hemme çadyrlary ýygnaýarlar. Ýa Hazreti Amr ibn As radiyallahu anh çadyryny ýygnajak bolanlarynda görsele diýä Çadyryň depesinde guş höwürtge edipdir diýýär. Ýaňkyň enesi, guşuň enesi çyr-bir-çyr aýlanýar diýýär. Gyýyk çegersiň, gören bolsaň görensiň. Tawuk-da şeýle. Haýsy bir, haýsy bir janawar çagasyndan juda boljak bolsa, jaýyny ýykjak bolsaň, başa gelýär-de, serçe şuň şeýle bir daşyndan aýlanyp diýýär, şo çagajyk üstünde, Oňam sahabalar gördüler diýýär, bular pygamberiň terbiýet beren adamlary-da, rehmi indi, ýa Amirul Mu'minin ile diýýär, Hazreti Amr ibn Asa gelip aýtdy. Ýa Amirul Mu'minin näme, şform bir ýagdaý bar, çagajyk bar depede, höwürtgesi bar, täze çagalapdyr, muny näme etmeli? Onda goý şu durşuna dursun diýdi. Şu durşuna dursun, haçan bir wagt bir, bir aý bolar, On bäş gün bolar, 40 gün bolar, çagaň uçýan wagty bar, şonda bir wagt ýolumyz düşer, çadyr ýygnap gideris diýen gürrüň. Şonda şo bütin şol çölüň içinde hemme çadyrlary ýygnap, şu ýekeje birçe çadyry diňe bir näçe däne guşuň çagasy ezýet bolmasyn, ynjymasyn diýip barahym şo toruna goýup gitipdirler diýýär. Şolar ýani şu zatlar bilen musulmançylyk kök edipdirler. Musulmançylyk çyndan kök edipdirler diýýär şolar. Hazreti Selman Farsi radıyallahu anhu şu İran'ın şu İran'da şu Abadano şu vakalarda emirmişdik diýär. Aladan bilen namazdan soňram, yşrakdan soňramdyr, çykyp urýar şu öz raýatyny adamlaryň zatlaryny görmeden üçin. Osam o da näme sadaja sahaba, sadaja egin-baş, muň emirligi de belli däl egin-başyndan. Şondan aýlanýar, aýlanýar, aýlanýar. Osam häki aňyrdan, derýadan zatdan taýmyllar zatlar gelip, ýüküni düşürýän ýere bardy diýýär. Ohm görse diýip, palança adam düşüp durlar, bir ýaşulragyň-da biri dur, ýanynda ulakan horjun bar. Osam o-da gözleşip dur, näme şo horjun göterilmän dur, bir kargere bir zada gözleşýär. Ohm Hazreti Salman razyýallahu anh görüp, kargermiň diýipdir. O-da ýuwaşrakdan nebsim karger men diýip diýýär. Onda gel karger bolsaň, oşa kargerini eşitdir ha. Men nebsimiň kargeri diýipdir-de, oşa kargerini eşitdir, gel onda göter meň ýükümi diýdi. Şondan diýip bir adadan edap adam diýok, çadyr göteripdir, ol olakan çadyr diýen horjunda, horjuny göteripdir, ol olakan horjun zordan gerşine alypdyr, şondan ýör nirä gitmeli? Musafirhana gitmeli, şol ýaňky ýatyp durulýan ýere. Şondan diýä Hazreti Salman razyýallahu anh öwrekden barýar. Kim belki onda adam gelmesin diýip barýar. Şol adam gelse ýa emir diýjek edi oňa. Bu dek utanjak. Täze tarap musulman da diýýär. Şu horjunyň eýesi aňyrdan täjir bolup gelipdir. Bir da tatmana gelipdir. Musafirhana garşy bir ýükün götermän göterip barýar. Musulman da diýýär. Şondan onsoň Tagaman aşla diýýär. Musafirhana gireni şo aňyrdan bir ýa eýýuhel emir diýip gygyrmarmy? Hom ýaňky adam ak gök boldy. Sen emirmiň? Hom kepläre zat ýok, goý diýdi diýýär. Ýüki goýdy diýýär, hom sandyraklap dur, sen Eýranyň emiri bolup, zady bolup, sen şu adama kömek etýäň. Onda men şu näçe däne ders aldym? Üç däne ders aldym diýýär. Birä men diýdi diýýär, kargerçiligiň, ha, şoforyň onuň munuň ýüküni çekmekligiň nagadar kynlygyny men şuny bildim diýdi. Nagadar bildim men şuny diýdi. We birde diýdi diýýär, men diýdi diýýär, nebsimiň de şunuň tersine diýdi diýýär, bir iş etdim diýdi ki, emir bolup gelip ýük götermek aňsat däl diýdi. We galyban ýene bir gürrüň aýtýar, Kemen diýdi, şu günki bir bir hemnoguma öz özüme bir ynsana kömekçi boldum diýip bir zat diýýär. Şol kefe aýdany şol, şol tazy şeýle musulman bolýar. We Allah bilýär şol nagadarha adamlar musulman ederler bolsun. Ýani sahabalar, tabein, tebe tabein şol musulmançylykda amal kök edipdirler bilýäňmi? Olgu bolmaklyk gerek, görelde bolmaklyk gerek. Ýöne Hudaý mähriban, Hudaýyň mähribanlygy han seň ýaşaýşyňda. Hudaý geçimli, han seň geçimiň. Hudaý berimli, han seň berimiň. Seniňki ho görseň dört tabaga salyp goýupdyrsyň, gapdalynda hemsaýaň jawan oglany öýlenilmän gezip ýe, gyzyny çykarylman gezip ýe, garz gawunly gezip ýe, ýetirilmän gezip ýe, sen üz-üzüne tabaga, ýöne Hudaý mähriban, Hudaýyň mähribanlygy şi etekde görünmeli däl ahyry. Allah sen mähribanlygyny ýaşaýyşda amalda görkezmeli. Sen salsaň sal baryň bolsa, emma daş-töweregiň gözlemeli däl ahyry. Nagadar şform eger amal dogrulansa bar ahim adamda guruh guruh musulmançylyga geljekde ýani. Asyl ki amalymyza beter gaýym bolmaklyk gerek ýani. Ki mebada biziň amalymyzdan başga bir adam musulmançylygyndan el çekemasyn. Musulmançylyga geljek bolsan kafir biziň amalymyzy görüp-de beýlesi beýlek dönemasyn. Ady Feza Mejazide Galben Alman diýen ýurtda bir adam men diýe imamet etýärdim diýýär-de. Imamet etýärdim diýýär. Onsoň men diýe başga bir ýere muntagal etdiler diýýär. Başga bir ýerde imam goýdular diýýär-de meni. Onda täze şol oba bardym diýýär, zat etdim diýýär. Onsoň işim düşüp diýýär, galyban taksi bilen diýdi. Işim düşüp diýýär, maşyna münüp diýýär, Şähere garşy gaýtdym diýýär. Onam öwrüp gelşine ýene maşyna mündim diýýär. Onam şonda münenim şodur diýýär. Kireýimi berdim diýýär, ýoluna maksadyma ýetmäkäm. Onam men gyrananda el bilen alakam diýýär. Men elimi uzatdym, ýa bir galan hakyny diýip, maňa hakym berdi diýýär. Gözledim diýýär, palança edafa beripdir diýýär. Onda özi ymam mesjit. Her kimde nefs bar. Nebsiň ýol oýnaýar, şuny öwrüp bereýinmi, bermäýinmi? Bereýinmi, bermäýinmi? Edafa zat edýär-ä. Hamana hesap edipdir, 50 müň tümen edafa beripdir. 5 müň tümen berjek ýerine 50 müň tümen beripdir. Şimdi bereýinmi, bermäýinmi? Bereýinmi, bermäýinmi? Nebsiň dawasy biraz nebse ezýet beripdir-de. Onu öz-özüne gelip, näme, milletiň hakyny iýmeli. Berdim diýýär ýaňky. Berdim diýe düşdüm diýe. Düşemde ýaňky diýe, Meni çagyrdy diýýär. Bärik gel diýdi diýýär. Aýnadan geldim. Näme diýdim diýýär. Onda sen şu täze gelen ymammy? Hawa. Şu palan ýerden geldim metjide ymam. Hawa sen musulmanmy? Sen men musulman. Onda men palança wagt bäri musulmançylyk tahkyk edip ýän diýdi diýýär. Musulmançylykda Kurandan zatdan okyp ýän. Sen şolaň metjitleriň ymamynyň biri sen şu men özüm bilgeşýän şu puly berdim diýdi diýýär. Ki men göreýin siz dogry adammy ýa egri adammy diýdi diýýär. Şunuň üstünden suw guýlan ýaly boldy diýýär. Ha, sandyraklap diýýär, bargyň tirini ýaplanyp diýýär, ýa Allah, bir intejik maldan çürim, tas men bir adamyň dinden külün gewreni çekmeklige sebäp bolýarmyşdym diýdi. Görýäňmi? Nagadar möhüm reftar. Biz ýani musulmanlaryň arasynda ýaşap ýörüs, bilýäňmi? Kafirleriň arasynda ýaşasaň da habardar bolmaly, musulmanlaryň arasynda ýaşasaň şeýle habardar bolmaly. Amal kökezmeklik gerek, bilýäňmi? Eger köpi beraber esl bolsa. Esl kim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Esl kim? Sahabalar. Esl kim? Tabiinler. Esl kim? İmam Azam rahmetullahi aleyh. Asl näme? Awal ahyr Kur'an. Asl näme? Awal ahyr din. Şu dindäki aýdylýan zatlar biziň ýaşaýşymyzda bar bolsa, emeli suratynda görünse, adamlar bizi amalynda görelde edibilse, adamlar biziň amalymyzdan mütäessir bolup, amalymyza barahym çöküp, Köpden köp musulmançylyk artjak ýaly. Köpden köp musulmançylyk artjak. Padyşalar musulman patyşa teleke amal görüp musulmançylykdan dänip küllen kafir bolup ýurt çödürse kafir bolupdyr diýýär. Seneý hezarda garny dehumde 400 ýylla 450 ýylla mundan owal Şendustanyň özünde şahsy binamy Jelaleddin Ekberşaý Hindi barmyş. Musulman patyşa. Ammyşdyk ýöne sadamişdik, ylmy ýokmuşdyk, aýakýalaňaç şo gabrystana zyýarata gidermişdik. Nezir etdim men diýip. Hanyki beýle bir nezir dogry däl, gabrystana gitseň git ýöne o beýle bir zat nezir etmek dogry däl. Şu adam bir adam nezir etse, men aýakýalaňaç şinden Mekgä gitjek diýse, nezir etýän diýse dogry däl. Onam şondan Şoň hakynda gelýär şo musulman patyşa soram dinden ýazdy diýe. Küllen kafir boldy diýe. Metjitleri ýykmaklyk, sygyr öldürmeliler, hatna, sünnet etmeklik hemme zadyň öňüne geçdi diýe. Näme sebäp bolupdyr bilýäňmi? Sebäp bolan zady näçe şoň ýanyndaky ahun, molla, ulamalar sebäp bolupdyr diýe. O näme diýip? Şu patyşanyň ýanyndaky ahunlar diýe. Şu dol gelip patyşaň ýanyna ol ony ýamanlaýan, ol ony ýamanlaýan, ol ony ýamanlaýan, ahyr bi küle birnäçe adam Hudaý diýerler, pygamber diýerler, falan diýerler, ýene şu form etýär diýip diýe, şulary diýe söýmedi diýe. Soram ol şu danyň bilen söz hem ahur aýtdym diýe, şu dada şon Ekber Şahindiň ha, ýandak ahurly ölende, ölende şeýle heşde tara çykýar diýe, falança gyzylyň mala bölek-bölekler çykýar diýe. O zaman küle şek edipdir otam. Eý, şular Hudaý diýýär, pygamber diýýär, bu aňyrsyna başga bir zat bolmaly däl şunuň. Kyýamat diýýärler, ýalan bolmaly. Bulaň aýdyp berşem bolup ber deň deň gelenak. Şondan şol duýgy bilen amal, teleke amal görüp musulmançylykdan şek edip, musulmanlaryň ulamalaryny, bir däne musulmanlaryň ulamalaryny, bir ýehudyňkyny, bir mesihi, bir-de buda, butperest Hindistan oturyşdyrdy diýýär adam. Oturyşdyrdy diýýär. Oňam şol ýaňky hindu beter dili barmyşdyk. Şu üç nefer ýeňdi diýýär. Oňam o-da şo duran ýerinde kafir bolup, küllen ma jedid bir kitap ýazyp özi, küllen Kurany inkar edip, külli din, diýanet Hindistanda bar. Bir hökümet elden gitdi diýýär. Bir hökümet elden gitdi. Näme gerekdi? Ulamalaň, ahullaň, mollalaň bet emelisi gerekli. Her kimde öz jaýgasynda. Garaz-da sen biziň ulamalaň täsiri jama beter kän bolýar. Emma sen musulmanda sen şu wagt öz doganyň bilen, öz aýal doganyň bilen, öz hemsaýaň bilen, öz garyndaşyň bilen din-diýanat diýşiň ýalak amalyň dogry bolmasa, amal bilen dogry durmasak, şerigata aýtysy bilen dogry durmasak, näme bolýar bilýäňmi? Şo dine geljek adamlar Şu diýanata geljek adamlar şola dini ýigrenýärler. Dini ýigrenýärler. Aýallar olarda-da şeýle. Fakat erkekden de gürrüň däl. Zenanlaryň da hakynda şu forum. Ki dine dogry durmaly. Wagty ki Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyhiň zenanasy dürbin birlese bagla ýamaşadan ýakaga. Beýlek indi ha, berekella. Bagla. Açyndy. Maňa garşy dolaýam aşadan. Yzyn inim sag gurdaga berýän aşadan. Berekella. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh muňa Omar Sani diýerler. 99-njy ýylda patyşalyga ýetdi. 99-njy ýylda Pygamber Medineden göçenden soňra 99 soň patyşa bolýar. Onsoň şoň bir zenanasy barmyş. Adyna Fatyma diýerler. Ýaňky Fatyma bir ejip zenana daş töwereginde dädesi patyşa, kakasy patyşa, adamsy patyşa, dogany patyşa, daş töwereginde ýedi nefer patyşa diýýär. Şo jüre zenana şo çenli ýok diýýär. Emma muň ýaňky dogrulag şony. Ýaňky häkisi Adamsy Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh patyşa boldy. Şonda zenanasyna diýýär, bärik gel diýipdir, näme? A ol dädesi dogry höküm etmedik, höküm etmedik adam da, Abdülmelik bin Merwan dogry höküm etmedik adam. Dädesi dogry höküm etmedik, etmedik adam näme etdi diýýär, bilýäňmi? Dädeňden näme ýeten gyzyl bolsa, eli ýag dolmuş gyzyldan. Dädeňden näme ýeten bolsa, şulary Beýtülmala goýmaly diýýär. Ýa gyzyllardan geç, ýa menden geç diýdi. Men bitin dakynyp beren malyň bilen diýdi, men başarmaýan diýipdir, sen bilen ýaşamak diýip. O-da bir agyz, Gyzyllar üçin men senden geçmeýän, men senden geçmeýän diýipdir. Gyzylyň şo durşuna Beýtülmala goýdular diýýär. Ha, şo durşuna ha. Şu forum bir olgu bolupdyrlar, görelde bolupdyrlar. Millet oň şonuň patyşalygyny görüp, nagadyr ha kafir, şoň patyşalygy musulman bolýar. Nagadyr ha din öwe gitýär, bilýäňmi? Ondan şu da musulman doganlar, ýani biz hem şu günki gün Sen indi hetmi sen Omar bin Abdülaziz bolmak gerekkä? Gerekkä indi goý aga. Sen bilmeýän falany bolmak gerekkä? Her kim bolsun. Her kim öz çukuryna girjek, her kim öz mesulyýeti bar. Her kimde de duran ýagdaýy bar. Her kimde Allah tebarek taala şu duran ýagdaýynda liyabluwakum fima atakum şu beren zadynda biz synag edip du, biz gara gygymyz şu bolmaly. Şu Hudaýa ynanyşyň ýaly Hudaý güne bolmaly. Hudaýa görä bolmaly. Pygamber diýşiň ýalak, pygambere görä bolmaly. Geçimde, berimde, edermenlikde, sözde durmaklykda, hemsaýadan hemsaýa gözlemeklikde, gybat etmezlikde, ýalan alamaslykda, göripçilik etmezlikde, kep gezdirmezlikde, dogan-dogan uruşdyrmaslykda, ýaraşdyrmaklykda, berimde, haýsy bir zatda biz özümiz olgu bolmaklygymyz gerek. Biz görelde bolsak bar ahym, onda inşallah şu musulmançylyk güýçlenjek. Hemsaýalarymyz bilen gawy bolmaly. Gawulyga gawulyk etmek her kimiň işi ahymy. Ýamanlyga gawulyk etmek bilýäň. Şeýle bir ýagşylyk etmeli, köşe ýaman da bar ahym biziň ýagşymyzdan ýamanlyk etmäne özi utansyn ýaly. Haýsy bir ýagdaýda şu bütin şu älem jahanda şu musulman Musulmançylyk haçan öňe gidipdir? Şol musulmançylygyna dogry dursa, şu wagt nagadyr ha kafir musulman bolýar ýeriň ýüzünde. Şolar näme görýärler diýýän sen? Fakat dawatyň gürrüň däl. Fakat gürrüň bermeýän gürrüň däl, şolar amal görýärler. Şu taýda bir daile bar, bir dawat berýän adamlar bar. Küllen yslamy emeli surdan kökedýärler. Dini emeli surdan kökedýärler. Ondan şöyle sözüm gysgasy inşallah taala. Awal ahyr Allahdan towfik diläýli. Haýsy bir zatda görelde boljak bolaýdy. Haýsy bir zatda ulgy boljak bolaýdy. Haýsy bir zatda mabada başdaki bir musulman biziň şi etýän amalymyzyň telekeliginden dinden ýadamasyn, diýanatdan gewreni çekämasyn. Hatda weli şeýle-de bolýar. Bir ýerler bolýar-da, sen sada hakyň, dogry hakyň, hakyňlygyna gürrüň ýok. Emma hakyň bolup durka sen sada hakyňy aljak bolsaň, musulmançylyga zerer geljek. Dine zerer geljek. Şol ýalak ýerde hakyndan geçmeklik. Şol ýalak ýerde hakyndan geçmeklik. Hamana näme ýalak? Felezen hamana. Hemsaýaň ogly gelipdir. Seň ogluň çarhyny haraplapdyr. Çyndan-da haraplapdyr özüni. Ýa urupdyr. Ýa haýsy bir iş edipdir. Sen-de din-diýanet diýip gezip ýörsiň. Munda bir halkyň gapysyna barýarsyň. Metjide çagyrýarsyň. Dinden diýanetden gürrüň berýärsiň. Entejik ýer daşy. Şuny ýalak ýere göz eşitmeklik. Şu zatlary yzarlamasyzlyk. Şu zatlary yzarlamasyzlyk. Bir näçe zerre çekseň, 15 zerre çekjek, 20 zerre çekjek. Bir munda zerre çekjek däl, sen şey dälmi? Şon ýalak ýere, hatda şun ýalak ýerde biz inşallah taala habardar bolupdyr inşallah taala. Umyt we Hudaý bizi görelde etsin, ol guwaýlandyrsyn. Mabada biziň musulmançylygymyzdan başga bir adamlar musulmançylykdan el çekenmez. Gynanakda şu biziň öz il aramyzda şu beter kän aýdylýar-da. Şo kän eşidýän ahullardan el çeken diýýärler. Diýelim diýen akymy? Ha? Ahullardan el çeksene diýen. Näme üçin diýýär şolar? Meger şu türkmen milleti ahullar nägadar gawy görýärdi bilýäňmi? 30 ýyl mundan owal, 40 ýyl mundan owal nägadar ha ulamanyň sylagy bardy, hormaty bardy. Hüjreliň nägadar sylagy bardy, hormaty bardy. Nägadar hüjrede molla bardy. Nägadar sylag hormat bardy. Emma bu gün nesli jawan Nagadar halanyň agzynda eşidilýär, Ahundan el çeksene diýýär. Näme diýip? Şonça görelde bolanak. Çünki şo olgu bolanak. Çünki olgu jama täbir bermekligi dogrusynda başarman nurlar ýani. Onam şu täne oglan uşagymyz da okytmaly bolsak, olgu ýerde okytmaly. Ylmyna amal etýän ulamalaryň ýanynda okytmaly. Her bir ýere, ona ussady näme bolsa şägirtde şo da näme. Ussady näme bolsa şägirt şo da hiç fark etmez. Ussadyň şägirtden geçen bolsa gyýyjak umumy suratynda. Ahlagynda, imanynda, edermençiliginde, hak aýtmaklygynda, haka durmaklygynda o kimden öwrenýär? Şondan öwrenýär. Şeýle dälmi? Ondan şeýle oglanlarymyza hak ýerik bermek gerek. Allah hemmämize olgu aýlandyrsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allahu Rabbi wal Islamu dini we Muhammeden Rasulullahi we ýakini Adnu ila.